Ey cemaatler, bir qysgaja dersin ay deyli. Yine 10 daqiqada vaqtimiz var inşallah şoň menen tamam ederiz. Qysga dersi bolsa ol qan ders. Awal insanlaryň arasynda, hususan musulmanlaryň arasynda, hususan içeriğin arasynda, hususan dogullyň arasynda, hususan ulamalaryň arasynda hemme kişiden sürim ol qan ders. Bir Arap şahirliň biri näme diýär? İza sa'a fi'lul mer'i sa'at dhununuhu ve saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi ve ada muhibbihi bi qawli aduwwihi ve asbaha fi leylin min eş-şekki muzlimi. Bir adam öz içi biderek bolsa, edýän işi biderek bolsa, mutam hemme kişi betgumandyr diýipdir. Öz biderek adam bolansaň hemme kişi de betgumanlypdyr. Namaz okuýany görýär, oňa at-takýa. Kur'an okuýany görýär, oňa at-takýa. Sadaka berýäni görýär, at-takýa. Her bir ýaxşylyk görse, mutam bir zat diýip galýar. Näme? Öz biderek adam. İza sa'a fi'lul mer'i sa'at dhununuhu. Adam biderek bolsa, içinde pikirlerdi biderek bolýan. Hemme kişi de betguman bolýar. İçinden geçen pikir bize repti yoklat ki bir adamın içinden aýlanýan pikir Allah'ın ýanyna kıdadahim niyeti ve ihlasy. Adam biderek bolsa gümelleri de biderek bolýar, öz ýanyndan öz içine düşýän zatlary hawa şeýle diýip öz kepine özüne hawa berýär, öz pikirine öz hawa berýär diýipdir. Düşmanyň kefülen dostlaryny ýigrenýär ve ada muhibbihi bi qawli aduwwi. Bir düşmanyň kefülen erinen, heleýinden, oglanşagyndan, doganyndan, ustadyndan, şagirdinden, dost ýaryndan ýigrenýär. Halk gijesini daňataryna bir günne daňyny garanky bolup atyrýar diýipdir. İç dol pikirden nol içi diýipdir. Salim bolup daňatarynak diýipdir. Betgumanlyk. Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık'ı özde Müslüman sen diýipdir. Kağıda diýip muhrda bastı bar diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýär? İyyakum ve'z-zanna fe inne'z-zanna akzabul hadis. Hadisun sahih. Ey ummatum diýipdir. Bitguman birine megerde bolsa falanlar diýip öz ýaňdan özüň nazar bermek, bidirek guman etmek etmäňşin diýipdir. Şu içinden aýlanýan pikir wa lep yalanlar şoňşadyr şu diýipdir da. Fe inne'z-zanna akzabul hadis. Yalanlaňda yalan şu diýipdir. Aňyrda yalanlar diýipdir. Fe inne'z-zanna akzabul hadis. Icmaatlar. Ebu Bekir Sıddık'ın bir sözü var. Hakkan şunu altynyň suwy bilen ýazylsa, hak eda bolan akdaş aýtjak sözüniň. İdat ümmeti rahimlemiştik biler. Erhamu ümmeti bi ümmeti Ebu Bekir'in Sıddık. Min ümmetimin en ümmetime rahimlisi Ebu Bekir Sıddık'dır diye Peygamberimiz. Ebu Bekir Sıddık'ın bir aýdan sözü var. Gaýtaýdyn ey cemaatler. Şu aýdan sözünü altynyň suwy bilen ýazyp goýsaň, haky eda bolan akda. Onun gowrak zat bilen ýazmaly. Näme diýipdir Ebu Bekir Sıddık? Şu hürriňler musulmanlyň içinden, musulmanlyň gulagyndan näme girmelleri? Musulmanlyk näme diýip şu hürriňlerden habarsyz bolmaly? Ne kadar betgumanlyklar bilen her heleýiň arasy açyldy. Ne kadar betgumanlyklar bilen taýfalaryň aralary açyldy. Ne kadar betgumanlyk bilen guda garnaşlar aýryşdy biri-birinden. Ne kadar betgumanlyk bilen iki alymyň arasy aýrylyşdy. Salamlaşmasyndan aýryşdylar. Ne kadar betgumanlyklar bilen bir kadar din we dünýä zererleri geldi. Hiç zat alamatda görünek, öne öyle şeyle şollayıp gezip bäda. Din naýdy betguman bolmaly. Ebu Bekir'in Sıddık'ın sözü näme? Yani altynyň suwy bilen ýazsaň, häzirde erzişini eda eden ak diýänimiz. Teberrük okyp beren. İnnegad mihriban gowy adammış, tikşili adam. Lew lem acid lis-sariq ve-z-zani ve-şaribul-khamr
إلا ثوبي لأحببت أن أستره عليه. أخرجه عبد الرزاق. حضرة الصديق أيديار يجير بر أغريني ورسم دي أغرلاب ترولغني ذنات ترون آدم ذنات ترولغن ورسم أرغت ترون آدم أرغت ترولغن ورسم شو مسلمان لنگ چنه بر كوينك بلين بر بالغم باولسا شو كوينكم تشقر شون ارتب ترون مسلمان لنگ أي بن هالك ورمسن نيب شون بثران آدم كوكو دمرن نيبتر شو مسلمان سلق دور بيديرك لا تلقى قورن مثل شي yayılmasın, yayramasın deyip basıracak boların koyunu menen durarın deyiptir. Şol hiç kim görmesin deyiptir. Müslümançılıklar adamların gözünden kaçamasın. Müslümanlığın içinde de bir biciri günah etyen bari o didiresim gelen akta deyiptir. Aydiyan günahlarını öde, oğurlap duran adam, bağışlan zina etip duran adam, arak içip duran adam, yani anırda olu kon günahları misal tutuptur. Şunu görsem, şu giyimimi koynuğumu çıkar son örtörün deyiptir. Bir adam şunu görmesin, şu utanmasın, şunu ben Müslümanlığın ayıbı kaçmasın, Müslümanlar da sizle günah etken bu adamın özü de didiresim gelen akta deyiptir. Özüm şunu ahiret yani deyiptir. Özümden basılayan deyiptir. Ne kadar hoş kuman bu adamla, ne amayla yaşa adamların içinden, ne mi fikirleri geçip duşun içinden. Hak halife ol vatriye, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hak canişini onun için o adama ne mi hükmetiptir? Mene deyiptir şu vaxt korktum oğlum şoğumdan. Ey halife Resulullah mene vallahi ma kafertu, içimden kafir olamak fakat dilimden kafir oldum deyip aydıptır. Onunla da Ebu Bekir Sıddık namı yazakana sen Müslüman hiç kim sana zat değmesin deyiptir. Müslümanlığın içinde ayıplı adam köküdesin eline hoş kuman mol yanmış da. Terbiyet gören adam da Resulullah'ın eline. Yine yankı yaşlı sahaba Peygamberimizden Müslüman bolli sonra benden içinden bir zatla aylanını onu Allah bilmeli. Benden içinden bir zatla aylanını niyet ve ihlası var da onu Allah bilmeli. Taşı bilen hükmedip Hazreti Halid ibn Velid ve Hazreti Amr onu elinden iyi verdiler halife ağaşın Ebu Bekir'in Sıddık'a. O da Müslüman hükmetti. Sözünü eşitti. Tamam oldu. Tamam tarih kitaptaydanna şu benimle kafir olup geçti. Dininden çıktı diyemeye. Dininden çıktı o sonra yine İslam'a girdi diye. Ondan dininden çıktı deyip hükmet diyelim. Yan kıvırın. Eli bilir, şeriat dili bilir. Dili bilen dininden çıkansan dininden çıktı diyeler. Yine dili bilen dine girdim diyensen dininden çıktı ve yine dine girdi diye vay diyeler. Onun içinden aylanyan görün Allah bilmeli. Hoşkuman olmak, Müslümana mehabbeti içinden aylanmak, ay şeyledir deyişo deyip son doğrulacak olmak da.